Gepleyer Azadlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2016-njy ýylyň 2-nji maýy hepdeniň duşanbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Gazakstanda owu hojalyk ýerlerini hususlaşdyrmak baradaky karara garşy protestler dowam edýär. Prezident Nursultan Nazarbayew Ukrainadaky konfliktleri ýatlady. Ol Ukrainadaky siyasi, sosial we ykdysady başaýlyklara salgylanyp 1-nji maýda milli agdalalyk barada duýduruş berdi. Awganistanyň Demirgazagyndaky Badakhşan vilayatyny ýaragly söwüşçilerden boşatmak üçin iki tarapda harby çäreler geçirilýär. Nokta muhimi ki Taliban sarıya hesap mekan stratejik uluswaly tagabas amla daşdan. Aşgabatyň Gureyli parahat etrapçalarynda hususy dukanlaryň eýerlerine sowda nokatlaryny wagtlaýyn yapmak barada duýduruş berildi. Dün, ýagny geçen ýersenme güni Aşgabatyň parahat 1, 2, 3, 4, 5-nji we 6-njy etrapçalaryndaky ýarym ýerde millerde ýerleşýän adyk dukanlary ýapyldy. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegini başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Ortiýetiň we Islam döwleti toporuna garşy koalisiýa boýunça partnerlaryň arasyndaky gepleşiklerde Siriýada şolsan Aleppo şäherinde ok atyşyň bet edilmegini gazanmak meselesinde bir-birine düşünüşmek derejesine ýakynlaşylandygyny 2-nji maýda aýtdy. Dün ondan ozalky gün we şuň gepleşikleriň ençemesi geçirildi we biz düşünüşmeklige golaýladyk diýip Kerry Saudi Arabistanyň daşary işler ministri Adel Al-Jubeir bilen Ženewada geçirilen gepleşikleriň başynda eden çykyşy There are a lot of conversations taking place yesterday, the day before, today. Emma Kerry henidem ençeme işin edilmelidigini belledi. Jubeir Aleppo şäherinde we onuň daşynda söwüşleriň güýçlenmegini, ähli humanitar kanunlaryň bozulmagy diýip ýazgardy. Ol soňky hepde Siriýanyň prezidenti Bashar al-Asadyň güýçleriniň amala aşyran howa hüjümlerini tanqid etdi. Hüjümlerde ýüzlerçe adam wepat boldy. Ortiýat Asadyň güýçlerini Aleppoda howa hüjümleri besetmäge çagyrmajagyny aýtdy. Moskwa ok atyşy besetmek barada halkara derejesinde gazanlan ulalaşyga goşulmadyk. Islamçı söwüşçileri nişana alýandygyny aýdýar. Birleşen Ştatlaryň merkezi aňtaw gullugy Osama bin Ladenyň öldürilmegi boýunça reýdiň 5-nji ýyl dönümini belläp, 2-nji maýda internet üstü bilen tanqida tedewar edildi. Reýd edilşuň bolan ýaly real wagt şeklinde saxtanlaşdyrylyp internetde görkezildi. Al-Qaidanyň lideri Birleşen Ştatlaryň harby deňiz güýçleriniň SEAL topory tarapyndan 2011-nji ýylyň 2-nji maýynda Pakistanyň Abbottabad adly ýerindäki baş binasynda daňdan öldürilipdi. Merkezi aňtaw operasiýanyň ähli pursatlaryny öz içine alýan maglumatlary we suratlary internetde ýerleşdirdi. Şolsanda Bin Ladenyň gizlenen ýerini şeýle Al-Qaidanyň terrorçy lideriniň ölümi baradaky habaryň aktama gowşan pursatyny görkezýän suratlar görkezildi. Tanqidçiler ýaýradylan maglumatlara Twitter'de we beýleki sosial ulgamlarynda jogap berdiler we olary şişirilen hem maskaraçylykly diýip adlandyrdylar. Yaponiýanyň premier ministri Shinzo Abe şu hepde ortýada tapar edip ortýatyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşuşmagy hem Moskwa bilen parahatçylyk ugrunda formal ulalaşyga gol çekmegi planlaşdyrýar. Abe'niň 1-nji maýda Ýewropa ýurtlaryna başlanan saparynyň öňü tirasynda jurnalistlere aýtmany görä Tokio Moskwa bilen Kuril adalaryna degişli territorial dawatyny ara alyp maslahat etmek isleýär. Yaponiýanyň Demirgazak kenarynda ýerleşýän 4 ada Sowet Soýuzy tarapyndan 2-nji jahan uruşynyň soňky günlerinde basylyp alınıpdy. Iki ýurt uruşyň tamamlanmagyndan soň dawaly adalaryň daşynda uzagy çeken gapma-garşylyk sebäpli parahatçylyk ugrundaky ulalaşyga hiç wagt gol çekmendi. Kreml Abe'niň 6-njy maýda ortýadyň Soçi şäherine barmagynyň planlaşdyrylýanlygyny we Putin bilen duşuşygynda sowda hyzmatdaşlygyny hem beýleki ykdysady meseleleri şeýle-de käbir halkara meselelerini maslahat etjekdigini aýtdy. Abe Ýewropa edýän saparynyň çäginde Fransiýa, Belgiýa, Germaniýa we Britaniýa barar.
Iraq'ın harbi güýçleriniň esasan türkmenleriň ýaşaýan Başyr şäherine İslam döwleti topardyň elinden alanlygy habar berildi. Kürt resmiýetleriniň 1-nji maýda aýtmagyna görä, Kürtleriň peşmerga topary we şaýlaryň ýarym harby güýçleri Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky koalisiýanyň howa darwalarynyň goldawyna daýanyp Iraq'ın demirgazygyndaky şäheri başda gabap ýa-ni öz eline geçiripdir. Kürdistanyň regional howpsuzlyk geňeşi we türkmenleriň şaý harbiýetleriniň ýolbaşçysy İslam döwleti atly toparyň Başyr şäherine mundan beýlek gözegçilik etmeýänligini tasdikladiler. Kürdistan partiýasynyň patriotik birleşiginden Asso Mamad 30 aprelde goýdaky ençime owanyň hem şolsanda Albu Mafrah we Mazargay owalarynyň hem İslam döwleti toparynyň elinden alınanlygyny aýtdy. Iraq resmiýetleri Başyr şäheriniň İslam döwleti toparynyň söwüşçüleri tarapyndan mart aýynda Taza şäheriniň goýunda hemiki hüjümleri amala aşyrmak üçin ulananlygyny aýtdylar. Pakistanyň merkezi şäherinde zäherli süýjüler ýyp ölenleriň sany 33 adama ýetdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Gepleýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Gazagstanyň hökümetiniň owa hojalyk ýerlerini hususlaşdyrmak baradaky kararynyň ýurtda döreden protestleri dowam edýärkä prezident Nursultan Nazarbayew Ukrainadaky konflikti ýatlady. Nazarbayew 1-nji maýda çykyşynda milli bölünşigiň howplary barada duýdurup, Ukrainadaky syýasy, sosial we ykdysady durnuksyzlygyň dowam edýänligini ýatlatdy. Gazagstandaky ýagdaýlar barada habarçymyz Aras Perwişi dinläli. Kazak hökümetiniň döwlet eýçiligindäki ekrançylyk ýerleriň uly bölegini hususlaşdyrmak baradaky kararyna karşy bildirilýän protestleriň dowam etmegi netijesinde prezident Nursultan Nazarbayew adamlara Ukraina konfliktini ýatlatdy. Ol Ukrainadaky syýasy, sosial we ykdysady başagaýlyklara salgylanyp, 1-nji maýda milli agdalalyk barada duýduruş berdi. Ukrainada Moskwa 2014-nji ýylda ýurdun Krym territoriýasyny basyp alandan soň gülmatara ýykyn edýän hökümet bilen ýurdun günnägoruna Russiýa tarapdan goldalýan separatistler arasynda uruşdurdy. Nazarbayew ýurdun milli birlik güni münasibetli geçirilen bayramçylykda öňkü Sowet Soýuzynyň 2-nji ulur respublikasy bolan Ukrainanyň ykdysadyety bugün Kazakstanyň ykdysadyetiniň ýarysy diýdi. Sebebi ol ýerde agdybirlik ýok, maksat düşünjesi ýok, meseleler çözülenok, adamlar başga zatlar bilen meşgul, sevişmek, öldürmek we dawa janjalleyip Sowet Soýuzy çökeli bäri Kazakstanyna höküm sürüp gelýän Nazarbayew sözüniň üstüne goşdy. Bu aralykda protestçiler 1-nji maýda Gyzylorda we Janyzan şäherlerine hökümetiň 1-nji ýyldan başlap jemgyýetçilik ýerlerini auksionna hususy adamlara satmak planyna garşy demonstrasiýa geçirdiler. Ýagdaýy gören adamlar Gyzylorda bir näçe protestçiniň polisiýa tarapyndan tutulandygyny aýdýarlar. Bir näçe protestçi öz näraziliklerini ýerli resmiýetlere bildirmekleri üçin şäheriň bir teatryna çağırlypdyr. Aktivistler Gyzylorda regionyň başlygynyň ornmasary Serek Kojanyazowa döwlet eýçiligindäki ýerleriň nähili dolandyrylmagy barada grajdanlaryň pikirleri sorulmaly diýipdirler. Kojanyazow hem hususlaşdyrma plany kanuny hem zerur. Sebebi bu ýerleri dolandyrýanlar olara bolmalysy ýaly sereden oklar diýip jogap beripdir. Janyzanna bir şaýat Adatlyk radiosynyň Gazak gullugyna 1-nji maýda onlarça protestçiniň şäheriň merkezi skwerine ýygnanyp yer satylmaly däl diýip gygyrşandygyny aýtdy. Özüni diňe direktaş diýip tanydan bu zenanyň aýtmagyna görä, şäheriň häkimi, prokurory we polisiýa ofiserleri gelip protestçilere üýüşmeligiň bir kanundygyny aýdypdyrlar. Janyzan odal ölümli protestlere şaýat bolan şäher. 2011-nji ýylyň dekabryna newsçiler bir aýdan hem köp iş taşlaýyş geçirenden soň protestlerde polisiýa adından 16 adamy atyp öldürüp 100den köp adamy yaralady. 24-nji aprelden bäri Kazakstanyň bir näçe şäherlerine ýöller çaýdam ýerleriň hususlaşdyrylmagyna karşy protest geçirýärler. Adamlary hasta tolgundyrýan zat çet ýurtlary da bu ýerleri satyn almaga ruhsat ediljek diýip ýaýranmışlar. Hökümet çet ýurtlara diňe kärendesine beriljekdigini aýdyp, ýerleri hususlaşdyrmak barada galp maglumat ýaýratmak jinayet iş diýip duýduruş berdi. 26 aprelde Nazarbayew ýalňyş
maglumat ýaýratmak bilen jemgyçilik düzgünni bozýanlaryň cezalandyryljakdygyny aýtdy. Ol göz öňünde tutulan plany gorap çet ýurtlere ýerler 10 bilen 25 ýyldan az möhlet bilen diňe kärendesine beriler diýdi. Öňki Sowet Soýuzynyň geňeşligine neft gaz eksport edilmekde Orsiýetden soň ikinji orunda durýan Kazakstanyna Nazarbayew başga pikirlere kän ýol berenok. Ýöne neftiň bahasynyň aşaklamagy ýurdun pulunyň hümmetini peseldip, soňky ýyllarda Astanada we Orta Aziýa döwletiniň ykdysady merkezi hem iň uly şäheri bolan Almatyda protestlere getirdi. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň Demirgazygyndaky Badaxşan welaýatyny ýaragly söwüşçilerden boşatmak üçin iki etrapda harby operasiýalar başlandy. Emma hökümet güýçleriniň we ýaragly toparlaryň arasynda gidýän güýçli söwüşçilere garamazdan söwüşçileriň welaýatyň ençe etrabyna salýan howpunyň güýçli bolmagynda galýanlygyny yerli resmiýetler aýdýarlar. Owgan türkmen serhedine goly regiondaky soňky ýagdaýlar barada Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradynyň maglumatlaryny dinläli. Badaxşan welaýatynyň iki etrapy jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Welaýatyň Werduç we Yumgan adly etrabyny jeňçilerden ýygyna gaýdyp almak üçin harby operasiýa başladylypdy. Ýöne jeňçilere garşy harby operasiýa togtadylypdyr. Jeňçileriň welaýatyň 9 etrabyny we hemsalýanyny ýerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Ma'lum bolşaly Badaxşan welaýatynyň Tegap Waragistan adly etrabynda awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda şu gün 2-nji maýda aldym berdimli söwüş barýar. Jeňçiler bu iki etrabyň obalaryny ele geçiripdir. Badaxşan welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy deputat Abdulla Najiňiň aýtmagyna görä, Tegap etrapy strategik regiondur. Şonuň üçin jeňçiler bu etrapy hüjum edipdir. Etrabyň obalary jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Uruşda asuda ilaty hem ziýan ýetdi. Jeňçileri ýok etmek üçin tezlikde çäre görmeden biz hökümetden soraýarys diýip Naji aýdýar. نقاط مهمی که طالبان سر از او حساب میکنن و استراتژیک ولسوالی تگاب است حمله داشتن. Badaxşan welaýatynyň 28 etrapy bar. Talip hereketi öz häkimeti döwründe hem Badaxşany ele geçirip bilmändi. Emma soňky döwürde Badaxşanda da jeňçiler güýçlendi. Badaxşanda daşary ýurtly jeňçiler hem ýerleşipdir. Merkezi Aziýaly jeňçileriň Badaxşana Pakistanyň gelýänyny ýerli resmiýetler aýdýar. Badaxşan welaýatynyň häkimi Faysal Begzadyň aýdýyşyça daşary ýurtly militanlary söwüş buýrugy Pakistandan berilýär. Daşary ýurtly jeňçiler Badaxşanlaryň kellesini kesýär. Werduç we Yumgan etrapynda jeňçiler ollarça asuda ilaty öldürdi. Daşary ýurtly jeňçiler yerli ýaşaýjylara gysyş görkezýär. Halkyň malemlegini talap alýar diýip häkim belledi. به او خارجی‌هایی که توسط پاکستان هدایت دادن سر فرزندان شما را در ردوج و یمگان بگورند. Badaxşanda barýan ýagdaýdan Täjikistan hem hawatirlenme bildirýär. Täjikistanly militanlaryň Täjik awgan serhediniň goýunda awgan topragynda hereket edýänligini yerli ilat aýdýar. Badaxşanda Merkezi Aziýaly jeňçileriň ýerleşenligini Awganistanyň Goranmak ministrliginiň sözçüsi general döwlet weziri hem tasdiqlady. Gije tarapdan hem jeňçilere garşy harby operasiýanyň başladylandygyny general ma'lum etdi. چچنیان وزبان و د نور هیوادونو بدخشان کې جګړې کوي په دښمن باندې ډېره قوي ضربه وارده په عملیات Badaxşan welaýatynyň ençe etrabynyň ilaty agyr ýagdaý başdan geçirýär. Uruş sebäpli ýollar ýapylypdyr. Badaxşanyň daglyk regionlarynyň ýaşaýjylary açlykdan gök ot iýmäge mejbur bolupdyr. Badaxşan welaýatynyň durly sebtinde jeňçilere garşy kiçeňrek harby operasiýalaryň alınıp barylýanyny welaýatyň polisiýasynyň başlygy Muhayyeddin Gapuri habar berdi. Tegap atly etrapynda da jeňçilere garşy görüşiň başladylandygyny komandir öňe sürdi. در ولایت بدخشان عملیات‌های خردریزی را در هر مناطق شروع کردیم. نگرانی در ولسوالی تگاب هم وجود داشت. Daşary ýurtly jeňçileriň Badaxşan welaýaty arkaly Demirgazyk Awganystana da geçýänligi aýdylýar. Gündäger Awganystanyň Takhar we Gunduz welaýatynda hem dartgyllyk hökm sürýär. Takhar welaýatynyň Işkemiş atly etrapynda jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda dün 1-nji maýda çaknaşyk boldy. Uruşa welaýat häkimi hem gatnaşdy. Şu gün 2-nji maýda Gunduz welaýatynyň Aliyabad atly etrapynyň häkiminiň üstüne de jeňçiler hüjum etdi. Hüjumda häkim bir jan penasy bilen ýeti yaralanypdyr.
Şaýmyrdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Gepleýär Azatlyk radiosu hormatly radio dinleýijiler, habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosu, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň Gürýil parahat etrapçylarynda hususy dukanlaryň eýlerine öz sowda nokatlaryny wagtlaýyn ýapmak barada duýduruş berilipdir. Bu görkezme bilen bagly berilen düşündürüşleriň ýerinde ýokary wezipeli resmiýleriň etrapçylara aýlanmagynyň sebäp bolýanlygy aýdylypdyr. Türkmenistanyň paýtagtynda hususy sowda nokatlaryna gönüktirilen bu nowatdaky çäklendirmeleriň jekmejeklerini habarçymyz Sultan Açylowadan dinläli. Dün, ýagny geçen ýeşenme güni Aşgabatyň parahat 1, 2, 3, 4, 5-nji we 6-njy etrapçylaryndaky ýarym ýerde millerde ýerleşýän azyk dukanlary ýapyldy. Paýtagtyň iň bir ilatly raýonlarynyň ençemesinde dukanlaryň uzaklygyny ýapyk durmagyna şäher häkimetlerinden gelen ýörüýte görkezme sebäp boldy. Hususy söwdägärler yerli resmiýleriň öňünden hiç şeýle duýduruş bermeden 1-nji maý güni ýer bilen gelip dukanlaryň ýapylmagyny talap edendiklerini gurrun berdiler. Bazar güni ýerden häkimligiň, öý upravleniýanyň, polisiýanyň işgärleri aýlanyp, "Sende ýok, mende ýok dukanlarymyzy tutuşun ýapmagymyzy buýurdylar" diýip parahat etrapçysyndaky bir dukanyň söwdägäri Oraz gurrun berýär. 20 ýaşlaryndaky Oradyň aýtmagyna görä, resmiýler Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Şamhumet Durduliýewiň Parahat raýonundaky jaýlara ýanaşyk gurulan goşmaça guruluşyklaryň ýumurulmandygyny barlamaga gelýär diýen düşündürüş bilen çäklenipdirler. Gepin gerdisine görä bellesek, bu maglumat dogrusunda şäher häkimliginiň degişli resmiýlerinden hiççilik kommentariýa ýa-da düşündürüş alyp bolmady. Şol bir wagtda söwdägärler öz dukanlarynyň ýapylmagy netijesinde hem girdeýjek hem harit üçünçiligi taýdan ziýana galandyklaryny aýdýarlar. Söwdamyz adatça hepdäniň ahirinde gowy bolýar. Tutuş bazar unyň dowamında ýekejede haritymy satyp bilmedik. Üstesine de gök, bakça ýaly tez aýlanýan önümlerimiz hem zaýa boldy diýip Oraz nägileligini bildirýär. Oradyň we beýleki söwdägärleriň töllerinden çen tutulsa, onda häkimetler söwda nokatlarynyň ýapylmagy bilen bagly çekilendiýanyň öwedine hiç ýylyk kompensasiýa bermendirler. Parahat raýonundaky azyk dukanlarynyň ýapylmagy söwdägärler bilen birlikde yerli ýaşaýjylara hem öz täsirini ýetirdi. Parahat bir etrapçysynyň ýaşaýjysy beýke daýda ozal ýaşaýyş jaýynyň ýerdemelerindäki dukanlardan satyn alýan haritler üçin indi tutuş şäher sökmeli bolandygyny aýdýar. 2 kilogram soğan üçün yarpı şäher söküp Orfadaryna gitmeli boldum. Dukanlara yaptılar. Üstüsine de bu golay goltumda bazar hem koymadılar diýip 50 ýaşlaryndaky beýke daýda diýrenýär. Ýatlasak soňky ýyllaryň dowamında paýtagtda ençeme dukanlar, uly bazarlar hem söküldi, ýumuruldy. Paýtagtyň häkimetleri türlü sebäplere salgylanyp hususy şol sanda azyk dukanlarynyň hem wagtlaryň ýapylmagyny ýygy-ýygydan talap edip durýarlar. Habarçymyz Sultan Açylowanyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň Liwap vilayetinde täze gurulýan käbir owalarda guruluşy işleriniň soňky günlerde batlandyrylanlygy habar berilýär. Hususan da Garabeköwül etrabynda gurulýan Zelili owasyndaky obýektleri tezirek tapşyrmak boýunça işleriň bu ýer prezident Berdimuhammedowyň sapar etmegi baradaky habarlar bilen baglydygy aýdyldy. Döwlet baştutanyň Liwapa sapary resmi taýdan agdalmadyk hem bolsa bu habaryň guruluşyklary ýetiren täsiri barada habarçymyz Röşen Çaryýewiň maglumatyny dinläli.
Şunlarly wap vilayetinde täze gurulýan Delili owasynda guruluş işleriniň depkini gözgörteli güýçlendi. Garawykul etrawynyň Garawykul şäherçesinden 40 kilometr gün ortada ýerleşýän bu owada soňky bir näçe hepdeden bäri diňe bir gündizine däl eýse gijelerini hem işleýän guruluşçylary we agyr guruluşyk tehnikasyny görse bolýar. Bu ýerdäki guruluşçylaryň aýtmagyna görä 3 ýyl bäri gurulýan bu owanyň açylyş tawarasyna prezidentin gelmegine garaşylýar. Şu sebäpli açylyşyň öň ýanynda soňky taýýarlyk işlerine öňküden has köp işgär we tehnika çekilipdir. Häzirki wagtda bu ýerde araçlaýyş işleri bilen birlikde gije gündüz täze ýollaryň guruluşy dowam edýär. Ýollarda jähekler goýulyp ýollaryň gyralaryna täze nahallar oturdurylýar. Bugunlar guruluş meýdançasynda degişli etrap we vilayet edaralarynyň ýol başçylarynyň sany hem artdy. Olar bu ýerde alınıp barylýan işleriň depkinine gödäwçilik edýärler diýip şol ýerde işleýän işgärler aýdýarlar. Soňky hepde bärde etrap häkimliginden şeýle de vilayet häkimliginden gelen ýol başçylaryň sany köpeldi. Olar biziň işimize gödäwçilik edýärler. Bu ýere prezident gelmeli diýip özüni türk diýip tanadan 40 ýaşlaryndaky ildeşimi aýdýar. Täze Delili owasy 210 hektar meýdany tutýar. Bu ýerde döwlet hem de hususy etçilikdäki karhanalar tarapyndan 600 töwerege täze jaý, 600 orunlyk mekdep, 280 orunlyk çağalar bagy şeýle de adatça owa ýerine o diýen mahsus bolmadyk parklaryň guruluşy alınıp barylýar. Galy bu owanyň agyz suw we lagym geçirijileri bilen üpçün ediljekdi gaýdylýar. Bellemeli ýeri bu ýerde guruluşyk işlerini geçirýän edaralara esasan öz eden işine görä diňe gurulan jaý satylandan soň pul tölew geçiriler. Özüniň efirde atlandyrylmazlygyny soran bir guruluşyk edarasynyň wekili bu ýeriniň guruluşynyň materiallarynyň çykdaýjysynyň we işçileriniň iş hakynyň kärhana eýleriniň egnine düşendigini aýtdy. Delili owasy prezident Berdimuhammedowyň saparyna taýýarlanta da onuň bu owa geljek gün barada halka taýyk hiç bir maglumat berilmeýär. Habarsymy Röşen Çariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda şol sanda paýtagtda olay töwereklerde soňky ýyllarda täze owalaryň birnäçesi guruldy we ulanylşy tapşyryldy. Azatlyk radiosu şol ýerlerdäki durmuş bilen gyzyklanyp jekmejek maglumat bermegi sorap Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew izlendi. Kardeşim Sähranyň Amanmurat agy bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanrada soňky ýyllarda Türkmenistanda ençeme täze owa açyldy. Şol owalaryň biriniň misalyna gurun beräýsiňiz. Olaryň häzirki ýagdaýy nähile? Şeýle owalaryň köp açylan ýerdi paýtagtyň töwereklerine açylan owalar eger antmyharyň adyny tutmaly bolsa onu öňki ruhawat etrawyna değişli bolan täze zaman owasyny atlandyrmak gerek. Owada umman owadan jaýlaryň ýüzlerçe sanynyň köşeleriniň beýadylary umumyň erwetden adamlaryň da belli bir bölegi göçüp barypdyr. Jaýlaryň belli bir bölegi bolsa boşdur tehra. Amanrada käbir jaýlaryň boş durandygyny aýtdyňyz. Muň sebebi näme? Şol boş duran jaýlarym özüniň haridarynyň ýoklugy üçin boş duran jaýlardan eýhem o jaýlaryň da eýleri bar. O jaýlarym 30 ýyllyk ýeňillikli krediti, ýeňillikli karzyny ipoteka satnalan jaýlar, ýöne şol boş duran jaýlaryň eýleri umumyň wezipeli adamlar ýa-da bolmasa ýylyna aýan açyp aýdyp bilmeýän bolsalar umumyň özlerini delýän diýdesi ul adamlar şol üçin bolar pullarynyň bir bankda ýere gaýrda koýmaly üçin şu jaýlar satyn alyp goýupdyrlar, özleri bolsa dostparanoklar, çağa suwlarynyň altyk sowluklarynyň şu jaýda ýaşajaklaryny aýdýarlar, şolary netler palanlyklaryny aýdýarlar. Amanradan bu täze owalardaky jaýlary raýatlaryň ähli satyn alyp bilýärmi? Raýatlaryň ähli satyn alyp bilen ok. Bärde birinden şol jaýlary ipoteka ýani ýeňillikli kredit bilen satyn almak üçin birden ýeňnamaly resmi dokumentler bar. O dokumentlerde de ýaşaýar şol jaý ipoteka haýyna satyn alyp bolýan adamlaryň ýaşy 30 ýaşdan ýokary bolmaly, özleriň döwlet işinde işleýän bolmaly. Ine şuň ýaly birden dökdünçlükler bar. Ýa bolmasa aýdaly Türkmenistanyna görüňçe kabul edilen kanunlar, şu kanun esasynda ýaş satynjalar binowat şu jaýlaryň nowatyna durup şu jaýlary 30 ýyllyk kreditine ipoteka satyn alyp bilýärler, ýöne bir kağıt näki ýagdaý iş ýerinde bolsa ýa satynjalara şeýle mümkin sürüp durulýar.
Amanradan täze zaman owasyna barıp gelmek mümkinçiligine ýa-ni transport gatnawy talabalaýyk ýoly goýulanmy, tok, gaz, üçinçiligine ýa-ni tok, gaz, elektrik üçinçilige umman erwetler ol bir yerden anar yazat yok. Suwulan üçinçilig hem de beýleki durmuş hazatlar üçin ullanýan suwulan üçinçilig o diýen bir gowdal, çenlen suwlaryň zadyň kesilýän halatlary bar. Onun da etraf merkezi bilen paytaht etekläp oturan owulun üçin paytaht bilen awtobus gatnawy edil şoň konu adamlaryň gowunçlygyna kärler, onun da bir giden problemler bar. Kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Täjikistanda raýatlaryň familiýalaryndan Ova, Ovna we Oviç goşulmalary doly aýryldy. Güýje geren täze kanunyna görä raýatlaryň familiýalaryny ors familiýalaryna magsus görnüşde registrasiýa etmek mundan beýle gadagan. Täze düzgünüň diňe etnik täjiklere degişlidi gaýdylýar. Hormatly radio dinleýijiler, familiýalary millileşdirmek boýunça Täjikistandaky kampaniýa siz nähili garaýarsyňyz? Egerde Türkmenistanda da şeýle edilen halatynda siz muny goldardyňyzmy ýa-da garşy çykardyňyzmy? Öz jogaplaryňyzy biziň adathabar.com websaytymyza ýollaň. Facebook we Kontakty sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Saytlarymyza eýem gelen käbir tesvirleri okap göreliň. Taryhçy at bilen ýazylan tesvirde elbetde türkmen familiýalaryndan Ova, Oviç, Ovna diýen rus goşulmalary isletek islemetekde ýerugiç aýrylmaly bolar. Sebäbi bu goşulmalar kesekki halkynky. Biz niçe zar kesekiniň familiýalaryny ulanmaly. Bu gelşikli däl iň erwede de näçe ulansagam barabir ors familiýasy türkmeninkä öwrülmez diýip dinleyeceğimiz galdıran tesvirinin bir bölüğünde belläpdir. Aziz Muradow ady bilen tesvir galdıran ýene bir okuyjymyz bolsa, meniň pikirimçe we owalar galmaly. Biz hilerek öwrenişdik ýa bulara soňam we owasyz bir hire gülkünç bolar familiýalarymyz diýip ýazýar we şeýle dowam etdirýär. Mysal bersek dostum Murat Babaýew, Murat Baba bolar, gaty gülkünç ýa-da bir jora Maral Ezizowa, Maral Eziz bolar. Jemlesek ýa-da owasyz familiýalar gelşenok bize gülkünç bolar, iň gowsy galy bersin diýip dinleýijimiz öz tesvirinde belläpdir. Elbetde bu pikirleriň ähleti okuyjylarymyzyň özlerine degişli bolup Azatlyk radiosynyň garaýyşlaryny aňlatmaýar. Hormatly radio dinleýijileri, pikir paýlaşmak üçin Azatlyk radiosynyň adathabar.com websaýtyna şeýle Facebookda Azatlyk radiosy we Kontakty sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derwezin.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýytgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýytgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.